Ayıb ve AIDS vardı. Ayıb, adamın immun yetmezçilik virusu. Ayıb diýilende virus düşünülýär. Virus, başga organizmlerin öýjükleriniň içinde ýaşap, köpelýän uňuk parazitlardyr. Immun yetmezçiligi, bedeniň özüni gorap bilýän güýjüniň goşmagy ýa-da zeper yetmegi. Bu virus diňe adam bedeninde ýaşap bilýär. Ayıb ýokanjy adamda uzak dowam edýän ýa-da ömürlük dowam edýän kesel döretýär. Eger antiretrovirus bejergisi ulanylmasa, bu keseliň soňy ölüme getirýär. Keseliň iň soňky tapgyryna AIDS diýilýär. AIDS, adamın immun yetmezçiliginin döretýän sindromudur. Ayıb ýokanjy diňe bedeniň käbir suwukluklarına ýaşap bilýär. Ganyna, tokum suwuklugy, aýal jins agzalarynyň suwuklugy ene süýdünni. Adam bedeninden çykandan soň ayıb ýokanjy çalt ýok bolýar. Esasan hem güneş şöhlesi, ýylylyk, dezinfeksiýa terişdeler we gurukluk virusu öldürýär. 1985-nji ýylda alymlar virusy diňe kan, tokum suwuklugy, aýal jins agzalarynyň suwuklugy ene süýdi arkaly geçýärligini subut etdiler. Ýokmagyň esasy ýollary: kan arkaly, arasalanmadyk enjamlaryň ulanylmagy, kan geçirme, organ göçürme, başga adamlaryň şahsy zatlaryny ulanmak, jins gatnaşyk arkaly, gorugsyz we betertip gatnaşyk, eneden çaga, göwrellükde, çaga doglanyna ýa-da süýt emdirenne. Ayıb ýokanjy şu ýagdaýlarda ýokmaýa, tüýkülük, der we ýaş arkaly, eliňi gysmakda, egin eşikde ýa-da süpürgüç, palatensa arkaly, howuzda ýa-da hammamda, günnölük ara gatnaşykda. Immun ulgam 3 esasy öýjükden düzülýär. T limfositler ziýanly mikroplar tanap beýleklere habar berýär. B limfositler garşylyk öndürýärler. Öýjük öldürjüler, ýokanç öýjükler ýok edýärler. Ayıb ýokanjy ilkinji nowatda T limfositleri ýok edýär. Şonuň üçin immun ulgam goşap bedeniň ýöneköy keselleri de garşy durup bilmezligi ýüze çykýar. Mysal üçin, öýkün sowuklamasy, inçe kesel, kolply täze döremi, deri we venerologiýa keseller we başga da keseller. Ayıb ýokanjy kanyndan geçirilýän testler bilen anyklanýar. Bu testler virusy, onuň genetik maglumatlaryny, antigenlerini ýa-da antitellerini tapýar. Munyň üçin IFA, immun ferment derňewi, PCR, polimeraz zynjyr reaksiýasy, ekspres analiz we immunoblot usullary ulanylýar. Ayıb ýokanjyndan goranmak üçin bir näçe düzgünma, tanjym arkaly derman terişdelerini ulanmak. Eger bu mümkin däl bolsa, onda diňe bir gedeklik şpritz ulanyň. Lukmançylykda, kosmetikada we manikyurda diňe arasy enjamlary ulanyň. Jyn hatlaşyklaryna hemişe goranyş terişdesini, prezervativ ulanyň. Ayıb ýokanjy antiretrovirus derman terişdeleriniň kömegi bilen bejerilýär. Bu dermanlar virusy dollygyna ýok etmeýär, ýöne onuň köpelmeginiň we immun ulgamyny dollygyny ýykmagynyň öňüni alýar. Dermanlaryň dörli toporlary bar. Käbirleri virusyň öýjüge girmeginiň öňüni alýar. Käbirleri T limfositlaryň DNK ütgemeginiň öňüni alýar. Käbirleri täze viruslaryň ýygnalmagyna päsgel berýär. Şonuň üçin bejerge adatça 3-4 derman kombinasiýasyndan ibaret bolýar. Ayıb ýokanjyny anyklamak üçin barlyklar gizlilik şertlerine geçirilýär. Barlykdan geçýän adamyň şahsiýetini tasdiklayan resminamalar sorulmaýar we şahsy maglumatlary aýan edilmeýär. Ayıb ýokanjyny anyklamak üçin barlykdan geçenliginiň we onuň netijeleriniň hem gizlin saklanylmagyna kepil geçilýär. Ayıb ýokanjy boýunça mugut we gizlin test tapşyrmak, maslahat almak üçin Türkmenistanyna AIDS'yň öňüne alyş merkezlerine ýüz tutup bilersiňiz. Aşgabat şäheri, Çogonly, Oradanaýew köçesiniň 79-njy jaý. Milli AIDS'yň öňüne alyş merkezi. Telefon belgisi 73 91 12. Lewap welaýaty, Türkmenabat şäheri, Gurban Sultan Eje köçesiniň 46-njy jaý. Lewap welaýat AIDS'yň öňüne alyş merkezi. Telefon belgisi 8422 363 29. Daşowut welaýaty, Daşowut şäheri, Garaşsyzlygyň 10 ýyllyk köçesiniň 3-nji jaý. Daşowut welaýatynyň AIDS'yň öňüne alyş merkezi. Telefon belgisi 8322 923 51. Mar welaýaty, Mar şäheri, Hangala köçesiniň 10-njy jaý. Mar welaýat AIDS'yň öňüne alyş merkezi. Telefon belgileri 8522 923 51, 8522 517 21. Ahal welaýaty,
Aşgabat şäheri. Bagtyarlyk etrawynyň Ýeňiş Deýilgä köçesiniň 10-njy jaýy. Ahal vilayet Aýdysyň öňüň alyş merkezi. Telefon belgileri 25 51 06 25 51 07. Balkan vilayet. Balkanabad şäheri. 133-nji ýaşaýyş jaýlar toplumy. Tarman Magşy köçesiniň 41-nji jaý. Balkan vilayet Aýdysyň öňüň alyş merkezi. Telefon belgisi 8 243 301 96.